Adım yap. Yürü. Salam ýa-ni hormatly adamlar. Garaşdan bagy bir tarapy ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Gepleşimiziň başynda hormatly prezidentimiziň Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumuna gatnaşlary ýeren gutlaw bilen taşdyrýas. Hormatly parlamentary foruma gatnaşyjylary, size Agşäherimiz Aşgabatda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň gününiň giňdeni belenilýän günlerini Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumynyň öz işine başlamagy bilen tüýsürükde otlaýan we oň ýokary gurumçylykly hemem netijeli geçjekdigini ananýan. Türkmenistan dünýä döwletleri Awraliýa halkara gurumlary bilen iki taraply we köp taraply hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny alyp barýar. Belelikdäki iri halkara taslamalar oňun başlanýşlary durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň halkara retminamalaryna goşulmagy we şertnamalaryň hukuk binýadynyň berkidilmegi elkinji nowatda önämli gatnaşyklaryň berkemegine oňun täsir edýär. Türkmenistanyň parlament diplomatiýasy ýurdumyzyň betaraplyk hukuk derejesine we betarap Türkmenistanyň 2017-nji 2023-nji ýyllar üçin daşary siýasat ugrunun konsepsiýasyna laýyklykda üstünlikle alyp berilýär. Ol daşary ýurt döwletleriniň parlamentleri bilen iki taraply hemem köp taraply esasy gatnaşyklary ýoly goýmak, halkara parlamentary gurumlaryň we assambleýalaryň işine gatnaşmak, parlamentary dostluk toparlaryny döretmek, belelikdäki parlament şäherlerini gurmak arkaly durmuşa geçirilýär. Munyň özi betarap döwletimiziň halkara başlanýşlaryny gollamagyň möhüm guraly bolup durýar. Bu işte biziň taýýarlan halkara gatnaşyklarda dialog, parahatçylyk kepil atly täze felsefemiz işçiň durmuşa geçirilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýip eglan etmek hakyna kararnamasynyň gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmek hemem ony beýan edilýän çağırşlary parlamentler tarapyndan gollamak işine goşunty goşmak maksady bilen geçen ýyl Türkmenistanyň Milli Geňeşlik Mejlisi tarapyndan sany ulgam arkaly parlamentarlaryň halkara parahatçylygy we ynanşmagy berkitmekdäki urnu atly parlament ýolbaşçylarynyň duşunyň geçirilendigine bellemek isleýän. Hormatly foruma gatnaşylar, Merkezi Aziýa Russiýa Federasiýasy görnüşinde Sewitde ilkinji gezek geçirilen parlamentary forum diýip bolan dostlukly Türkmen-Rus, Türkmen-Gazak, Türkmen-Gyrgyz, Türkmen-Täjik, Türkmen-Özbek gatnaşyklaryny hiltaýdan täze dereje çykarmakda aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolar. Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky döwletlara gatnaşyklaryň aýrylmaz bölegi bolup durýan parlamentary hyzmatdaşlyk soňky ýyllarda has işçi häsiýetde ýa Ýurdumyzyň iki palataly parlament ulgamyna geçmegi hemem gahrman arkadağymyz Gurbanyň Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy wezipetine saýlanmagy bilen Türkmen-Rus parlamentary gatnaşyklary ösüşiň hiltaýdan täze derejesine çykarylýar. Türkmenistanyň Milli Geňeşi Merkezi Aziýa döwletleriniň parlamentleri bilen özara gatnaşyklary has işçiň ösürýär. Şol gatnaşyklar häzirki wagtda täze many mazmuny eýe bolýar.
Hormatly parlamentara foruma gatnaşlar. Gahryman arka dağımızın başlanıcı oyuncu berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-2050 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek milli maksatnamasyna gözüňde tutulan düýp özgertmeleň hukuk esasyny döretmek üçin değişli işleň alyp barylýan günlerinde geçirilýän Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumy Türkmenistanyň döwlet dolanýaryşyna hem diplomatiýanyň möhüm ogrularyny toplan oňy tejribesini parlamentary meydançylyň çägine ýaýratmaga mümkinçilik berer. Bu siýasy çäre ýurdumyzyň dünýä döwletlerine alalaşygy we dialogy, ählimumy awadançylygy, ösüşe çagyrýan parahatçylyk söýüjülükli daşary siýasatynyň täze taryhy döwürde hasam ähmiýetlidigini giňden açyp görkezler. Türkmen halky dost dogonlugy, parahatçylygy, hemem halklaryň agdyberligine uly gadyr goýýar. Gözbaşyny ruhy medeni gymmatlyklaryň umumlygyndan alyp gaýdýan özara bähitli hyzmatdaşlyk Russiýa Federasiýasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň gatnaşyklarynyň puhty bünyady bolup durýar. Biziň halklarymyzy asyrlaryň jümüşine uzap gidýän taryhy kökler, gadymy, hoşniyetli goňşuçylyk, dostluk, dogonluk gatnaşyklary baglanşdyrýar. Hormatly foruma gatnaşylar, şu forumyň pikir alşymak üçin netijeli meýdança öwrüljekdigine hem Merkezi Aziýanyň döwletleri we Russiýa Federasiýasy bilen özara bähitli hyzmatdaşlyk puhtalandyrmaga mümkinçilik berjekdigine, biziň ýurtlarymyzyň halkara gatnaşyklaryny mundan beýlegem netijeli hem köp taraply ösürmäge hyzmat etjekdigine inanýan. Foruma gatnaşylaryň ählisine berkjan saglyk, halklarymyzyň dost dogonlygyny puhtalandyrmak ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýlede hut öz adynyň Wengriýanyň prezidenti Hanym Katalin Nowaga hem Wengriýanyň premier ministri Viktor Orbana we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Wengriýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutluklaryny we eňgo ardygularyny iýerdi. Döwlet başlygymyz iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmagy, deň hukukly hem özara anaşmagy esaslanýanyny belläp, Türkmenistanyň iki tarap bilen gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirgendigini nygtady we bilelikdäki tagyllaryň netijesinde iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygyň iki halkyň bähidine mundan beýlegem ösdüriljekdigine inanmalardy. Döwlet başlygymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Hanym Katalin Nowaga hem premier ministr Viktor Orbana tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we rowajlyk Wengriýanyň halkyna orta ösüş we awadançylyk arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan hem hut öz adyndan Günorta Afrika Respublikasynyň prezidenti Cyril Ramaphosa we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Günorta Afrika Respublikasynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we eňgo ardygularyny iýerdi. Hormatly prezidentimiz döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-bire hormat goýmagy, deň hukukly hem özara anaşmagy esaslanýan belläp, Türkmenistanyň iki tarap bilen gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirgendigini nygtady. Hem iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljekde bilelikdäki tagyllaryň netijesinde halklarymyzyň bähidine mundan beýlegem ösdüriljekdigini inanmalardy. Şu ýakymly pursatdan peýdalanyp, döwlet başlygymyz prezident Cyril Ramaphosa tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Günorta Afrika Respublikasynyň halkyny bolsa öňe gitmegini hem rowajlygy arzu etdi. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluk bilen taş edýäs, onu şeýle Onuň alhyzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Serdar Gurbanoğluýç, sizi we Türkmenistanyň ähli halkyny beýik watançylyk urşuny gazalanan ýeňşiň 77 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýan. Şu ajaýyp günni biz urş gahrmanlaryny we tyle zähmet çekenleri sarpylaýarys. Olaň deňsiz taýsyz edermenligine, gaýdusuzlygyna hem watançylygyna hormat goýýas. Russiýalyň hem Türkmenistanyň ýaş nesilleriniň öz ata-babalary barada hakyda münasip boljakdyklaryny hem olaň wesiýet eden dostluk we özara gollaw bermek däplerini gorap saklajakdyklaryny berkitjekdiklaryny inanýan.
Munun özü döwletlerimizin arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy we netijeli gatnaşyklary hasym ösürmekde örenmekimdir. Ýurdumyzyň uruş veteranlaryna we tyla zähmet çekenlere tüýsürekden hoşallyk sözlerimi ýetirmegi sizden haýyş edýän. Size berk jansaglyk, awdançylyk hem uzak ömür, Türkmenistan ähli raýatlaryna bolsa parahatçylyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Putin, Rusiya Federatsiýasynyň prezidenti. Şogun Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanogly Berdimuhammedowyň ýurdumyzda resmi sapary bilen gelen Täjikistan Respublikasynyň ýokary ýygynynyň Milli Gençlik başlygy Duşanbe şäheriniň başlygy Rustam Emomali bilen geçiren duşunyň dowamyna esasan parlamentary hyzmatdaşlygyny puwtulandyrmak baradaky meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanogly Berdimuhammedowyň Täjikistan Respublikasynyň ýokary ýygynyň Milli Geňeşiniň başlygy Rustam Emomali bilen geçiren duşunyň barşyna mihman mehriban arkadagymda duşmaga wagtap kabul edeni üçin hoşallyk bildirip, garaşsyz bitirip Türkmenistan bilen ýögary beýiklikli hyzmatdaşyň puwtulandyrylmagyna aýratyn üns berýän Täjikistanyň ýokary ýol başlarynyň iýberen salam getirdi. Gahraman arkadagymda dostlukly ýurduň prezidenti Emomali Rahmony iň öňüt arzuwlaryny aýdyp, onun parasatly ýol başlygyna häzir gülle besýän Täjikistan durmuşy ykdysatdaýdan ösüşiň bilen tepkitlerini ýetdi diýip belledi. Töwgetdeşleri duşuň barşyna özleri hormat goýmak we anlaşmak esasynda ýola goýulýan döwletary gatnaşyklarynyň ýokary derejesini kanatlanma bilen belläp, soňky wagtda gazanlan iki taraplyň ilaýşyklary tiz wagtda iş ýüzüne durmuşa geçirmegiň zerurdygyny bellediler. Şunun bilen baglanykda ýola goýulan netijeli parlamentary gatnaşyklaryny işleňleşdirmegiň hemde hasy giňeltmegiň wajipligi aýratyn bellenildi. Şol gatnaşyklar Türkmen täjik hyzmatdaşlygyny ýygyderli ösürmäge we syýasy diplomatik, süýda ykdysat hemde medeni insanperwer gatnaşyklaryň bar bolan uly mümkinçiligini üstünlikli durumça geçirmäge gönükdirlenler. Taraplaryň pikirine görä, oňyň döwletary hyzmatdaşlygynyň esaslaryny puwtulandyrmak babatdaky wezipeleri kanunçylyk taýdan üpçün etmek boýunça geçirilýän uly işler bilen baglykda mundan meýlekde iki dostlukly ýurdun parlamentarlarynyň arasynda ýygyderli tejribe alşylmagyna duşuklary hemde geňeşmelere uly ähmet berilmeliler. Gahraman arkadagymyň belleşýäli türkmen halky ýakyn goňşulary bilen tüýsürekden hoşnýetli gatnaşyklary hemişe sarpa goýup berdi. Olar bilen hyzmatdaşyň oňun häsiýetini köp babatda tebitdäki häzirki amatly syýasy, ykdysady ýagdaýlar kesitleýär. Şunun bilen baglykda Aşgabatda geçirijek Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumynyň möhümdigi bellenildi. Ol Merkezi Aziýa döwletleriniň ýurtlarynyň we Russiýanyň arasyndaky dep bolan oňun gatnaşyklaryň ösürilmegine täze kuwatly itergi bermäge gönükdirlenler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy hemde Täjikistan Respublikasynyň ýokary ýygynyň Milli Geňeşiniň başlygy iki ýurdun arasynda ähli taraplaryň gatnaşyklaryň ýygyderli puwtulandyryljakdygyna önem bildirdiler. Iki ýurdun üstünlikli hyzmatdaşlygynyň köp ýyllyk tejribesi, ägir türlü serişde we ykdysady mümkinçilikler bilen birlikde dogonluk türkmen we täjik halklarynyň beýiklikleri ornuna täze birlikdäki möhüm tassamalary durumça geçirmek üçin hemme şertler döredýär. Hormatly prezidentimiziň 10-njy maýda sanalgy marhala geçiren iş maslahatyna öňde goýan jogapkärlik wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary barada ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşow, Lewap, Mara vilayetleriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda giňişlerini gurrun edildi. Hemem wezipeler kesitlenildi. Bu wezipeleň üstünlikli berja edilmegi halkyň arka dagly zamanasy ýylynda gözegine tutulýan jogapkärlik işlerini durmuşa geçirilmegini öpçün eder. Jogapkärlik wezipeleri ýerine ýetirmegiň ýollary barasynda ýurdumyzyň vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda giňişlendirilip geçildi hemde wezipeler kesitlendi. Şol maslahatlarda milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilşi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlanmak boýunça öňde durýan wezipeler, olara berilen tapşyryklaryň berja edilşi, gowaşylara hatar ara bejergesini hemde ötüç tutmak işlerini ýokary hil derejesinde ýola goýmak, akinleri ýydyk etmek, mineral dökünleri bilen imitlendirmek, owa senaga toplumuna häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirilmegini üpçün etmek boýunça anyp barýan işler dogrusyna giňişleýin gurrun edildi. Owa hojalyk işleriniň gurulşyna, ekonomik meýdanlarynyň hemde owa hojalyk tehnikalarynyň ulanşyna aýratyn seljelme berildi. Bu işleri öz wagtynda ýerine ýetirmän, güýlük bugdoýy agrotechniki kadrlara laýyklykda ýydyk etmän, göýök bagça ekinleriniň ýer almanyň hemde sogonyň bol hasylyny kemale getirmän wezipeleri maslahatlarda giňden aral maslahatlaşyldy. Bu işler halkyň arka dagly zamanasy ýylynyň üstünliklere beslenmegini üpçün eder.
Ýere ýerlerine ýokary hili tokumlar hemde ýeterlik mukdarda dökünler bilen öpüşin etmek meselesine de aýratyn ünserli. Bu bolsa ýerleriň hasyllygyny ýokarlandyrmagy şertleri diýilip çykyşlarda aýdyldy. Munyň özü bol hasyly kemale getirmek esasy şertleriniň biridir. Welaýetlaryň toprak howa şertlerine laýyklygy ekrançylygy almytaýdan ýoly goýmagyň ähmiýetine de ulunserli. Şunda işler milli tejribeleri ulanmak bilen utgaşdyrylmalydyr. Suwaş hemde şorsuw akawalarynyň ýagdaýy bu ulgamlarda durmuşa geçirmeli işler dogrusyna has giňişlen gurrun edildi. Bu bolsa hasyllygy ýokarlandyrmaga ýardam berer. İşleriň ähletini toplumlaryň amala asyrmaga da aýraty üns şekilli. Galla orjy kombaýnlar ýygnanan hasyly daşaýan awtouloglary, galla hasylyny kabul edýän ammarlary, orak mögsümine bir kimse taýýarlamagyň jogapkäli wezipeleri hakynda da maslahatlarda anyk gurrunlar edildi. Maslahatlarda ýüpe gurçuklaryny iýdetmek mögsümini ýokary goramaçylyk derejesinde geçirmeň bu wagtdaky işleri ýürüte gözegçilikde saklamaň wezipeleri hakynda da jekmejek gurrun edildi. Bu işleri milli daýhançylyk ýörelgilerini ulanmak bilen almy esasy toplumlaryň durmuşa geçirmeň zerurdygy belenildi. Munyň özü owasyna toplumynaky özgertmeleriň ura başlanmagyna terk berer. Maslahatlarda ýurdumyň welaýetlerini anyp balýan guruluşyklar hususana ýollary awatlamak, ýaşaý jaýlaryny öz wagtyna ulanmagy tawşalmak, suw hemde diýe kawalaryny arasalamak, lagym ulgamynyň gadaly işlemegini üpşin etmek barada da gurrun edildi. Bu işler oba milli maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmeň esasy şertleriniň biridir. Şunu işler ýokary hil derejesinde hemde öz wagtynda ýerine ýetirmeli üpşin etmek möhümdir. Ýurdumyzda berkara döwletiň täze eýýamynyň galkanşy Türkmenistan 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň üstünmeň milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek üçin işlere täzeçe çemeleşmeleri hemde seljelmeler ornaşdyrmaň zerurdygyna da üns şekilli. Ýurdumyň ähli welaýetlerini halkyň arkadaýlar zamanasy ýylyny durmuş ykdysadyň üstünmeň wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirmäge degişirler. Bu bolsa arka dagly serdamlygyň başlanmagyna täze sepketleri tarap ynamly gitmeň möhüm şertidir. Şogun, Türkmenistan Daşary işleri ministri Birleşen Arap Emirlikleriniň diplomatiýa elçi Muhammed Said Muhammed Al-Arik bilen duşuk geçirdi. Onu bir näçe ugurlary boýunça pikir alşmalary garaldy. Doşuşyň barşynda taraplar sowda ykdysady we meden insan terror ulgamlaryna iki tarapdan hyzmatdaşdygyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatdaşdylar. Degişli meseleler taýýarlamaň wajypdygyny belläp, taraplar Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda hyzmatdaşlyk boýunça Bilelikdäki komitetiň nowatdaky mejlisine meýilleşdirilşi ýaly 2022-nji ýylyň dowamyna Abu Dhabi şäherine geçirmeň meselelerini garadylar. Paýtatymyzda geçirmeň meýilleşdirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumuny hem Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň dialoguny gatnaşmak üçin bu ýurtlaryň wekilleri Aşgabatda geldiler. Mehmanlar üçin medeni maksatnama taýýarlanyldy. Aşgabatda gelen mehmanlara niýetlenen esasy sahnalaşdyrylan çykyşlar ýurdumynyň baş drama teatryna geçirildi. Foruma gatnaşmaga gelen wekilletler bu ýerde Gahrman Arkadamyň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi adly eseriniň esasyna sahnalaşdyrylan Ömür daragty diýen sahna oýunyny tomoşa etdiler. Mälim bolşaly Mehriban Arkadamyň bu täze ajaýyp eserinde türkmen halkynyň geçmişi, ahlak gymmatlyklary, türkmenlerde ilmiň, bilimiň we medeniýetiň döreşi hemem ýaýraýşy, Oğuzhan döwründen miras galan parahatçylyk söýjülük we dörejilik ýörelgileri barada gyzykly maglumatlar bilen tanışyp bolýar. Mehriban Arkadamyň bu kitapda dünýä we döwletimizi, milli ýol ýörelgämizi gaýtadan dikildiýänligimiz, berkidýänligimiz, aýaly saklaýanlygymyz, ruh gymmatlyklarynyň sarpasynyň belentigi baradaky garaýşlary beýan edýär. Türkmen halkynyň dünýäni utgulyk asly ýörelgileri bilen bir hatarda garaşsyz beýtarap ýurdumyzyň häzirki döwürde gadanýan ösüşleri, ýeten derejesi hemem ömrüniň manyly mezilleri, durmuş ýoly baradaky maglumatlar beýan edilen bu gymmatly kitapdaky keramatly sözler kalbyňa, ruhuňa siňýär. Gahrman Arkadamyň öz parasatyny, halkymyzyň müňlerçe ýyllyk tejribesi, dörjilikli durmuşy, häsiýeti, edim gylymy, dep-destury, ilmi ýol ýörelgesi ynanjy esasyny ýüze çykarýar. Gahrman Arkadamyň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi adly eseriniň esasyny sahnalaşdyrylan Ömür daragty diýen sahna oýunyň mazmunyny
esas edilip derek hakkındaki tesini rivayet alınny. Sebebi ol rivayetde ýagşy adamlara mahsus bolan gowy häsiýetleri, watany, söýge, dostlugy, maşgala we parlyk ýaly ýagşy häsiýetler hakynda gurrun edilýär. Tolgun Nurji sahna oýunynyň artistler tarapyndan ýerine ýetirilişine tomoşaçylar dowamly el çarpışmalary bilen münasip baha berdiler. Şogunlar ýurdumyzyň dürli künjeklerine we paýtatymyzda gahrman arkadamyzyň ömrümiň manysy adly täzikdanyň tanıştyryş däwreleri geçirilýär. Mehriban arkadamyzyň täzikdanyň tanıştyryş däwrelerini bu eseriň umumy adamzat behwetli gymmatlygy barada gurrun edilýär. Ötüp gelýän ýaş nesillere nusgalyk görürlük görkezýän hormatly arkadamyz özüniň nusgalyk ýöreligleri bilen ýurdumyzyň ilatyny, aýratynam ýaşlary täze zähmet ýeňişlerine belen sepgitleri eýelemäge ruhlandyrýar. Gahrman arkadamyzyň ömrümiň manysy adly täze kitaby halkymyzyň asyrlaryň dowamyny döreden milli gymmatlyklaryna we dünýä nusgalyk ýagşy desurlaryna hormat goýmagyň öz boşly mekdep bolup durýar. Dawaralerde çykyş edenler täze kitabyň çeperçilik taýdan ýokary derejede eýedigini nygtap, oň milli gymmatlyklarymy wagt etmekde we geljek nesillere getirmekde aýratyn ähmiýetlidigini bellediler. Bellenşi ýaly gahrman arkadamyzyň ömrümiň manysy adly täze kitabyna halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden milli gymmatlyklary, ananç ygtykatlary we döwürleri hemem nesilleri baglaşdyrýan asly ýöreligleri barada anyk maglumatlaryň üstü bilen giňişlerini gurrun berilýär. Bu bolsa kitabyň baý mazmuny eýedigini we oň giň okuwçylar köpçüligi üçin ähmiýetlidigini aýan edýär. Mehriban arkadamyz Gurban Ugly Berdimuhammedowyň täze kitabyna paýhasly pederlerimiziň göz başyna asyrlaryň jümüşinden alyp gaýdýan ruh, ahlak, ýöreligleriniň häzirki we geljek nesiller üçin ähmiýetli barada aýratyn durulyp geçilýär. Bu bolsa milli mirasymyza, milli gymmatlyklarymiza bolan hormat sarpanyň belinde göterilmegini şertlendirýär. Gahrman arkadamyzyň täze kitabynyň tanıştyryş däwrelerine çykyş edenler türkmen halkynyň döreden milli ýöreligleriniň häzirki döwürde ösdürilmegi, olary geljek nesillere ýetirmek uruna ýetdirle alady diýen hormatly arkadamyza tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler. Aýdym sazly çykyşlary bilen utguşykly dowam eden tanıştyryş däwreleriniň ahyryna oňa gatnaşylar häzirki döwürde halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we ýurdumyzyň awadançylygynyň berkidirme uruna zerur taýlanlaryň edilgeni üçin gahrman arkadamyza hormatly prezidentimiz tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar. O öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirme ugruna zerur taýlanlar etjekdiklerini inandyrdylar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna belen sepgitlere tarap önemli barýan kärhaneler hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda durmuş ykysady taýdan ösürmekde öňde goýan aýdyň wezipelerinden ugry alyp dürli görnüşli ýokary hilli önüme öndürmekleň hötdesinden gelýärler. Şeýle kärhanelaryň arasynda Türkmenistanyň Dokma Senaty ministriniň Daşol şäherindäki Çeper Tikin kärhanasy bar. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki Çepertikin kärhanasyny işlen gowunajagy şugynyň talabyna laýyk alınıp barylmagy üçin ähli mümkinçilikler döredilendir. Kärhanada tikin önümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enzamlar ornaşdyrylyp, olar hünärmenler tarapyndan doly güýjünde işledilýär. Halkyň arkadagy zamanaty ýylyna täze görnüşli önümleň öndürilip başlanmagan bellenmäge münasipdir. Kärhanada häzirki wagtda öndürilýän önümleň köpütiniň buyurmalary esadyna taýýarlanýanlygy bellenmäge degişlidir. Oňa ýurdumyzyň senagat guruluş gowy hojalygy, bilim, medeniýet, saglyk goruş budaklaryna niýetlenen ýokary hili önümleň öndürilmegi dol şaýatlyk edýär. Ýene de bir bellemeli zat olan bolsa kärhananyň önümleriniň Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrligine degişli bolan welaýatdaky dukanlarda ilaty ýetirilýänligidir. Adamlar bu ýerden kärhanada öndürilýän durly görnüşli hemde ýokary hili haritler satyn almagy mümkinçilik alýarlar. Dokma toplumlar tarapyndan öndürilýän matalar özleriniň ýokary hiligi bilen tapawutlanýar. Kärhanada öndürilýän önümleň arasyna uly ýaşylar we çagalar üçin durly görnüşdäki egneşikleň, maşgalalarda ýokary isleg bilen ulanýan ýorgan düşekleň, ýasykleň we beýleki durly görnüşli haritleň, hassahana egneşikleriniň, aşbeýler üçin penjekleň, kärhanalaryň işçiler üçin ýürütülüşdirilen egneşikleň bolmagy gowunurjy ýagdaýdyr. Tikin kärhanatynyň önümleri ýürütü dukanlar tarapyndan sarp edijileri eliter bahalardan hüdürlenýär. Şeýle-de inni bir näçe ýyllardan bäri kärhananyň Altynasır dokma önümler dukany hereket edýär. Bu dukanyna kärhanada öndürilen ähli haritlaryň durly görnüşleri ýerleşdirilendir. Ondan başga da dukanyna Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrligine degişli kärhanalaryň taýýar tikini önümleri, hali, joraby önümleri ýaly haritlar amatly bahalardan ilaty ýetirilýär.
Bölük tatu üçin molda täze biçugdäki bätleşi ukuyply uly ýaşlylar we çağalar üçin durly görnüşdäki eşikler dikilip, olaň bide gaýratynlyklaryna hemde milliligimde laýyk gelmegine uly ünsärligi. Çepertikin kärhanatynyň işgärleri ykdysadiyetimiň ygtybarly ganaty hasaplanýan dokma puwdugyny berýän ünsü we gollaw üçin hormatly prezidentimide, arkadagly serdarymyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň ýordamynyň milli ykdysadyetimi ösdürmekde uzak geljek nazarlayan oňyny özgörtmeleri netijesinde güneşli diýarymyzda senagat puwdugy ýygdarly ösýä. Ýordamynyň senagat taýdan okunly kuwatlanmagyna hususy telekeçilerimiziň paý ören uludyr. Watanymyzda gulletmegi hatirasyna zähmetleri bilen öňjeli goşunt hoşýan kärhanalaryň birem Ahal welaýatynyň Akbuğday ýetranyň senagat zowlugyna ýerleşýän Belent Akaba hususy kärhanasydyr. Häzirki zaman senagatynyň iň kämil enjamlary oturdulan bu kärhanaň dähme söýür işgärlerim. Ýurdumyzyň senagat puwdugyny ösdürmek barada öňde goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmekde ihlasly dähme çekerler. Muňa bolsa kärhanaň agzabir dähme söýür işgärleriniň gece gündüziň dowamyna 4 çalşykdy dowam edýän işlerini tenlanyňda da aýdyn göz getirmek bolýar. Kärhanaň esasy öňürgen önümi Türkmenistanyň Bilim Ministrligi hemde beýleki idara kärhanalary bilen şertnama baglaşyp, ýürüte buýrmalary esasynda orta mektepler üçin ýürüte oturguçlar, çağlar baglar üçin oturguçlar hemde oýna waşlary öňürgeler. Kärhanaň öňürgen önümleriniň çygmaly öz güneşli diýarymyzyň Günwatar tebitine ýerleşýän Qyýanlydaky Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodyna öňürlen polietilen we polipropilen önümlerdir. İň häzirki zaman enjamyny öňürleýän ýokary hili önümler ýordamydan içerki bazarlaryny doly öpçün etmek bilen bir hatarda goňşy ýurtlara da eksport edilýär. Kärhanada sanly ulgam doly derejede ýola goýulyp, internet saýtlarynyň buýrmalary esasyny öňürleýän önümler dürli görnüşlerde hemde dürli renklerde öňürilip ýokary hil derejesine münasip bolan önümler bolmak bilen aljylaň uly isleglerine de eýe bolýar. Halkyň arkadagly zamanasy ýeline zähmet üstünliklerini beslegen Belent Akaba hususy kärhanaň agzabir işgärleriniň şu günlerki tutan ýerli zähmetlerini sinlanyňda. Olaň özüňlerini goýan Belent maksatlarynyň murat tapjakdygyna bolan anam potolanyrga. Ýurdumyzda hususy telekeçiligi gollap, olaň dörejilikli hemde öňürjilikli zähmet çekmekler üçin giň mümkinçilikler döretip bergenligi üçin gahrman arkadagly serdarymyda pek ýüreklerinden çykýan alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimiň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyza daşar döwletlerden getirilýän harytlaryň orun tutup bilýän ýokary hilli önümleri hut döwletimizi öňürip, şoň hasany içerki bazarlarymyza haryt bolşulygyny döretmek, şeýle-de döwletimiziň eksport mümkinçiligini artdyrmak boýunça öňde goýan möhüm wezipelerini çözmekligi ýurdumyzyň telekeçileri öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Şeýle hususy kärhanalaryň içinde Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Mary welaýatynyň Mary etranyna ýerleşýän maksat deri açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň paýdary bolan Rowşan hususy kärhanasyny bellemek bolar. Rowşan hususy kärhanatynyň telekeçilerim ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek baradaky işleri işen goşulyp, halkyň arkadagly zamanasy ýylyna täzeçi gözlegleri bilen dörejilikli dähme çekýärler. Kärhananyň işgärleri häzirki günlerde erkek adamlara, dinanlara, mekdep okuwçylaryna, çağalara niýetlenen aýakaplyň täze onlarça görnüşleri öňürip, ilatymyda ýetirýärler. Mundan başga da Rowşan hususy kärhanatynda ýurdumyzyň durly önümçilik puwdaklarynyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň şeýle hem saglyk goraýyş ulgamynyň buyurmalary boýunça da aýakaplyň köpçülikliň öňürilýäni gaýratyn bellerliklidir. Bu kärhananyň öňürýän önümleri paýtagtymyň Aşgabat şäherine şeýle hem vilayet merkezlerine we etraplarda hyzmat edýän dukanlar arkaly hemde internet ulgamynaky ýürüýte saýtlar arkaly halkymyza ýetirilýär. Rowşan hususy kärhanatyny öňürleýän ýokary hilli gelişikli biçiglerde dikilýän geýmek üçin ýakymly, oňoýly, bätleşik ukuyply aýakaplara bugünkü günde diňe içerki bazarlarymyzda däle ýetem ýurdumyzdan daşardy da aljylar tarapyndan barha köpütleg bildirilýär. Çünki kärhana aýakap önümçiligi üçin gerek bolan çygmalyň ekologiýa taýdan arasy we beýleki tebii gaýratynlyklary bilen tapawutlanýan mal derleriniň hut öz ýurdumyzda öňürilmegi, aljylary hödürlenýän ýokary hilli aýakaplaryň bahalarynyň elýeterli bolmagyna ýardam berýär. Bu hususy kärhananyň işgärleri ýurdumyzda kiçik hemde orta telekeçilik ösdürmäge döwletimiz tarapyndan berilýän ähli kömek gollawlar üçin hormatly prezidentimizde tüýsürekden çykýan alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar.
Gretsiya Respublikasında yaşlan arasında ağır atletika oyuncu tamamlanan dünya çempionatına iyileşimiz üstünlüklü çıkış etti. Gazalanan üstünlük, hormatly prezidentimiz arka dağlı serdarımızın yol başlığına sportun halkarı derecesine rovaşlanyanının soğutnamasına uğurlu. Heraklion şäherine geçirilen ýaşa dünýäniň 50'den gowrak döwletinden ýaş turgunlaryň en çemet gatnaşdy. Agarlyk minberine tarap ädim, anam maqtada okgunlyklan koşdy. Bar güýjüň bir pursatda jemlenmegi agarlyk ötermekde ýeňillik töredýär. Bu ýagdaý her bir turguna mahsusdur. Ýöne ony usatlarça peýdalanmak, öňde goýulan maqsada ýetmek üçin ulanmak iýdigdäli turgunlaşyga, ihlasy, erjillige berk bagyrlar. Şu käsetleriň aýdyň ýüze çykmasy agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna öz boşly beleg berdi. Bir näçe gün geçirilen halkary ýaşyna A toporda çykyş eden iýleşmez. Ýurdumynyň agyr atletika boýunça ýaşlar ýygyny toparynyň turguny Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talebi Atajan Daýyw 109-dan ýokary agramda çykyş edip öňdeligi eýledi. Dünýä çempionatyna turgunymyz itekläp götürmekde 208 kg götürüp 3-nji orna nasip boldy. Bu üstünlük Türkmen sportunyň halkary derejesinde belentliklere göterilýäniň nowatdaky sowatnamasyna uğurly. Ýurdumynyň ähli künjegini gurşap bolýan ýarışlar tejribe toplumyň öz boşly mekdebine uğurlýar. Gün-günden kämilleşmek turgunlary üstünliklere ruhlandyrýar. Bu ýagdaýda geçirilýän ýarışlaryň her ýerine aýdyn ýüze çykýar. Türkmenistanyň sport we ýaşlar teatraty ministrliginiň degişli meýnamasyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatraty baş müdürliginiň guramagyny uşu boýunça paýtatymynyň birinjiligini almak uğruna geçirilen ýarış ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Duşlar çekedeşlik häsiýeti bilen tapawutlandy. Ma'lum bolýar ýaşa turgunlaryň en çemet gatnaşdy. Duşlaryň her biri tälimçileriň, hünärmenleriň ulugylyklanmasyna eýe boldy. Ýaş turgunlaryň barha kämilleşýänini gadakly duşlar äşkar etdi. Üstünlükli çykyş etmek giňerimde geçirilýän sport bäsleşikleriniň esasy ýörelgesine bolýar. Bu ýagdaý turgunlarymyzyň ýokary netijeleri gazanmagyny üpjün edýär. Oýunlar boýunça tälimçiler tarapyndan geçirilýän teljermeler anyk uğurlarda netijeleriň ýokarlanmagyna ýardym edýär. Bu ýagdaý geljekki üstünliklere tarap ynamly ädimlerdir. Ýaşlaryň iýdigdäli geçirmegi tejribeleriň artmagyna mümkinçilik berýär. Kuşt boýunça paýtatymynyň birinjiligini almak uğruna badalgalan ýaşam gadakly duşlardan ibaret boldy. Iýdigdäli geçirilýän ýarışlar üstünlük babatda öňde goýulan maksatlara ýetmek üçin giň mümkinçilikler döredýär. Bu ýagdaýy turgunlaryň arasyna duşlarda aýdyn görmek boldy. Ýokary guramaçlykda geçirilýän ýarışlar turgunlar üçin öz boşly taýýarlygy görülýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şu gün 11-nji maýda saat 20-den 10-njy maýda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň Hawa Mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ýetkäpdirän bulutly hawa bolup, ýaňy şäher ýyllarym çakma mümkin. Demirad günatardan telesekunda 9-14 metr etýän şemaly öter. Hawa gecesine 14-19 gradus gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ýetkäpdirän bulutly hawa bolup, ýaňy şäher ýyllarym çakma mümkin. Demirad günatardan telesekunda 9-14 metr etýän şemaly öter. Hawa gecesine 15-20 gradus gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar. Marul welaýatyny ýetkäpdirän bulutly hawa bolup, Demirad günordan telesekunda 9-14 metr etýän şemaly öter. Hawa gecesine 13-18 gradus gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Leba welaýatyny ýetkäpdirän bulutly hawa bolup, Demirad günordan telesekunda 8-13 metr etýän şemaly öter. Hawa gecesine 15-20 gradus gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Daşo welaýatyny ýetkäpdirän bulutly hawa bolup, az kim ýaňy şäher ýyllarym çakma mümkin. Demirad günatardan telesekunda 9-14 metr etýän şemaly öter. Hawa gecesine 12-17 gradus gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar.
paytahtymyz Aşgabatda ýütkäp duran bulutly hawa bolup, ýağış ýagar, ýerlerim çakmagy mümkin. Demrad gunatardan telesekundda 10-12 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 16-18 gradus gündüzüne 22-24 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 12-sine magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edýdi watandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ýütkäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýlede häzirki wagtda howada tozan bölüjükleriniň kadadan 6 oturum artmagy we howanyň akymynyň öýtgemi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedene ýetirip biläjek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hopsuz olan 2 metr araçağı berja etmek, elleri arası saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bolary berk berja etseňiz ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyz gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamryň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşleriň özününe bolsa halkyň bekbidi bar. Çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.